Elimi belgilidir. Dostlara dostum meniň şirin janynyň söýgülidir. Jan kibi pynhan jahanny elimi belgilidir. Baş bile barsa maňa handan olursa güderi, tutsam o ýerde watan o ýerki anyň ýoludur. Dir diyar, men aşygym öz elimle katil edem. Anyny ol, gam meni paymal edip almalydyr. Ýolga aşyklaryň orda pay ben tülp tarına, men garyp bennäniň hem eli hem aýagydyr. Gaýry lebed meýlenip, eýlede hoş köňlüni ýar, mejlis içire ýat edipdi, ol garyp gaýgylydyr. Ýar gelir, wagtda gider, gaflata batmış gözlerim. Açayın nitem açılmaz, ne ağır uykuludur. Bilmeyen soranlara, aydın bu garip adımız, aslı gerkez, yurdu yetirek, adi mağdumurudur.